Assalamu alaikum, hurmatly tuğan uruklar, tanış bilişler. Apamdı tanıganlar, apamdı sıylaganlar, Turgunay'ı endi tanıp bilgenler. Былтыркы şu malda 10 Ağustos günü apamdı Kıdemcayga bardym ede. Uşul oturuşta Huda halasa ölübesem dağı ap kelesin dep aýtdy de. Mineki arabızda jok. Bul tuğulgan günni jalgys ötkiz otabız. Bugunda 87 yaşka kirgen bolupdy de. Şu mejal 16 yanvar günü apabızda arabızdan alıp ketdi. 86 yaşda. Jatkan jaýyňyz jannatda bolsun apa. Huda rahmat kılgan bolsun. Özüňiz ömrüňizde jakşı günlerde ötkezdiňiz. Razı bolun bizden.